Onda näme salam hemmeňde. O wagtlar saatlaşanna gitbeşigine ýaz etmäge barýar. Bugünkü gitbeşiginiň mehmany Ekin aýdymçy Täsli Tülegenov. Ýöne olar entem gelen ok. Bir de maşina garaşy. Sağadam 3:37. Diýem çünki arnan mer 1 saat bäri garaşmak ýetdi. Ýetip gelýärdi. Boşlar ýükledler bilen boşlar ýüklemek üçin ýene olara garaşypdyr. Barmaly ýermez. Takminen 3 saatda barar. Gepleşen akbarsy beýler. Aman bolýar. Gurumuzlar Kerim Hal Atasteynatly işsizden men. Bular näme? Bulum men bir häsiýetim var emes, dörüjüp topar. Uzak ýola ýazga gidenne, bara suw ýetip bolmaly, bilen garny tok bolmaly. Şoň üçin oglanyň aladasyny etdim, özümem garagulla oturýym şu wagt. Açym ýazgylar görkezem, häzir nädik geçer, nälik bolar, niýede ýazýar. Size de gyzykly bolsa ýa. Masih yang turuyang. Dua kok gelya. Assalamualaikum. Division. Kamera. Division. Perdade di anda lo. Ayna görmü. Kamera. Tipperda di anda. Memem onu yukmaya. Men arkam diýen birden. Ulyali aldım. Aman hadirayla. Oh Alipo. Neme şu zapravkan yanına duray bir de maytaqdan in nugura çok bolýasma doglanlar. Ne elmasın? Bolly bariyat hadi. Tağa manza var alayım. Hemme zaklar mı? Avrayı bilenim. Gepleşim deyin alayım. Avrayı versin bir daha yoradık. Onda näme ýadyr? Ýene 3 saatdan rovna barmaly ýerine de barar, Totaýda da gurumaçylyk işlemini görýär. Sağol. Oğlum ya adıman geldi. Yo, ya da yok. Allah sana işte uğur ne olsun. Kana sana adam o ya böyle ilmi de uğur farklı. Ya şuna ben hemmetine ya. Yolda nasıl uğra ayna kavur var. Yine kiler Allah yeter ne olmaz. Allah nasıl zeka? Böyle zeka. Var. Onlarla yaradık mı? Yaradık. It sound right, boys. Mehmaniyleşler, hormatly tamaşaçylar. Ine ben ýowatmady dörüjüp topar bilen dowam edýär. Köpetdaň hatdyr. Gözel owadan ýerlerine o wagtlar sagdaşanlar ýetişim bilen göçme taýyny ýörýte. Siz üçin taýýarlamak üçin köpetdaň owadan dahymiýatyna geldik. Elbetde daň bilen uwsuzlyk, ýadawlyk, adaçyk ýerli, ýöne bu wagtlar ýene bir şeýle begençiligin bilen haýatyda ýetişimden ancak etdiňizden ýani işler çünki mehmaniyleşler bilen ýetaty maksadymydan sizi begendirmek, gepleşigimiz bilen size ruhy lezzet paýlamak üçin mehmaniyleşler biz bilen galyň, bilen topaşetin bir näçe dağ tabiatynyň gözellikleri bilen şu nopur dağlarynyň, köpet dağlarynyň owudan täsirli oturat
yerlerle tanış eder, täze geldim getirdim dowamında bir näçe şeýle yerle ýatyr. Bugün döreçilik toparmaz sizi beğendirmek için yol açıp. Orada bunu yolumuz devam eder edik. Biz bilen ha. Mehmaniyleşler, hormatly müşahirsler, biz ýolugry bir diýarymyzda meşhur baglaň birine Garry Çınar, Ýedi Çınar diýen ýere geldik. Şu nohurda bir meşhur bir gelim gidimli ýerleň biri. Bizim oglanlar bilen şu täzeň çınar agacyny bir fiýahat edeli başga bolanlar näme Sizin görmeginiz üçin o fiýillerlidir. ben görmedik. Ben beýlekler neydi? Embesin çağırdaga bärik sığmadam. Ben aslında var ha Kerim. Şu çınarın içine ýalňyşmasam o ýaşaýjylarynyň bir gadymdan galan rowaýat aýdýarlarda bir düşmandan gaçyp bir näçe adam öz janyny halat edipdir. Şu çınarın içinde gizlenipdirler diýen rowaýatlarym o ýaşaýjylar tarapyndan eşitmek bolýar. Mehmaniyleşler gelin dedim. Şu Ýedi Çynara fiýahat edelim. Tomaşa edelim. Ya seni görmegen bir cennet diye ýolugry urkuşuna dekleslep goýy. Bu ýerde ýadyňyza düşýändir mehmaniyleşler, meşhur artistlerimiz tekki başga bir näçe meşhur artistler. Efendi kino. Efendi komediýa staýda suratanny. Ana bu gelem näçäsizem? Sebäp boldy. Seri mahalle diýem ýalçynlar ha. Öňe gelip gitdim bäri. Ýene diýerler. Beýişden. Giyip baralım. Näçe ýaşar? Çınar agacı karşı. Ha? Çen bilen ýüze ýaşar. Ýüzüne mepet geçdi. Ya kesir mowjarlar Murad ağa dipdi. Beýilden fiýahat edilen. Ay. Yo bu yüzden köp bolmaly. Töwe var. Kapırtı vuruvda ýaşar gelen. Sen diýdiler. Atam da. Men kiýinim böyle. Ama bu da düşýär. Atam telefon almazana 3 bilgisayarım var ya. Televizyonda burada şu. Ya, tasavvur. Ondan burada deme dayı gene de video burlar. Gelin gel bakayım ben. Ne olanlar yiğitler, şun bir ağır bir kallak diyen benim atsan. Bu nettiler, bu arzularla yola düştük. Dağların içinden, teviyatın içinden, gadiyemin okurdu. Yiğit Çınar'ın bir şahiyatında diyeceğim böyle, şehir ulen bir istelemizin o minleyen vaktinde. Bir karakat yurdumuzda, afuda vatanımızda, bizim bir kallak diyen oğlandan sağlarına bazı yiğitlerimizin iyilmede, ölmede var, soğut olsun, boşant olsun, bu nettiler aydınlar bilen yola düştük. Yol uğruna da sıymak geliyor, görüp geliyor. Şeyle o zamanımız, baktığımız, Türkmen'in en bir işleyecek, zahmet çekecek oğlanları, bakıman arkadan diyen bir üntüleri şundan var. Gelin şu bir yargı edelim, demezsen yazılarım eve diye alsın. Bu hemen de sağ olsun, tanır kalkasın. Yine de netip olsa yollamız devam eder, yolla yine teatillikler vurur. Halkımıza görürüz, karar işlemek uğruna olsun. Yiğitler yine bir buğunmalı, degenmeler tavır. Hiç bir aşağı yurttul ya başka yerden gözlemeler, ek bir baylıklar, ek tevigatlar, ne tuğulanı vermezler var. Şu dağıtlara şayat ol, şunu gören adamların, solun bir ruhu yaşa diye. Boy Türkmen hemişe vurur, Türkmenliğimi bilen, boytan buğun peyasalın. Kahraman arkadaşımın zansa ömrü uzak olsun. Bu günlerde yolla solunun yolunu devam edelim, karar yargılara doğru olsun.
öyle mi mere dağı? Ey surat. Tane yol öyle mi? Mene da. Hocam. Ne nira etmeli, uğur nira. O dağa çıkma. Ne oluyor? Şoňa. Näçe kilometr bar? Ay, ben kilometre. Näçe? Rahat bulamam ya, ýolum bu ha. Ay, normal yol mu? Dağın yolu. Şu tayda ha ýakyn bolgan. Kovdan şatay. Şo ýerde nemede başlaýdy. Bärdi. Gün gaty gitmän ka. Yo, tap şey gitmeye otayım. O tay var abi. Şu tarafına da Bärdi. yörek bar ya, fiyanım var da. Ferit, eşeğe bir şeyle yörek bar ya, fiyan, mame. Şu tayda da. Vallahi tapağı berden başlayalım, berden başlayalım. Bana Bunu bilir. mege yeyim mi? Birden aynen. Hürlü. O bakalım. Allah keyifli canım. Neden ustası girmelidir o? Vallahi başım ağmış şu. Tanım öyle mi? Ulan assalamu aleyküm. Kovdan başını yedim. Ha karanlıkları ya. Ova. Sen havarlı. Nime kavarını Ha ya şu dile getirip Ruzatma değil mi? Bak. Sağ ol. Buraya gidelim. Burada sağmanman gidip yolunu da atma. Vallahi. Ağam onlar yuvası yerden karan okti. Katrak gelmeli olan ağam. Ata asakta matrak gel ayda. Mehmetcan. Ehwani lesler hormatly muzatçylar, edi o wagtlar sağlasınlar. Sundan gözümüzden yapma yerlik. Müzik bolsa, öňündäki diýip şunu bir wagtyra aýlymda. Dağ tebigatyny, gözelliklerini, täşli türegenisiň tebigatyny owudan bilen, azaýyp o wagtynyň sağlaşyp bilelikde size ýetirilýär. Owudan aýdymlar. Diň salam. Geçirişi işleýär.
Yazgılamıza başladık. Yan 5-nji 6-njy aýdymyzy ýazyp durýany. Eýnen takda şu wagt birden şemal turdy. Oň aramazdan şu wagt oglanlar ýazyp dur. Öne arasynda bir tozaýa diýmeseň. Erbedem däl kadrlarymyz gowy. Köplen şeýle bolýar-da birden şemal turýar, öden soň kuwatlar şeýle ýagdaýlar kän ýüze çykýar. Oglanlaram gaýrat edip durlar. Aglamyz hem kömek edýärler. Owadanam ýörüýte täsini diňlemäne bir näçe ýyllesemiz gelipdir. Ne tip bolsa bir kunuň dowamyny montażyny edip bir taýinlasak, näme çykjagyna dogry bilemek dogrusy. Ýani belki bu bolsun, belki Hudaý adamyz ýerine düşdürne.